Türkmenistanyň Aşgabat we Türkmenabat şäherleriniň ýaşaýjylary hojalyklara berilýän suwuň hiliniň ýaramazlygyndan şikaýat edýärler. Bu şikaýatlar Türkmenistanyň Suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň Bütindünýä suw geňeşiniň agzalygyna kabul edilmeginiň yzýanyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayatyna habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjylary hojalyklarda aşy bulançak we zeňlenen suwuň akýandygyny aýdyp, ondan ne içmek ne de beýleki zerurluklar üçin peýdalanar ýaly däldigini belliýärler. Türkmenabatyň 1-nji, 2-nji we 5-nji etrapçalaryndaky köp gatly jaýlardaky kranlardan sarymtyl reňkdäki zeňlen suw akýar. Suwuň düzümindäki korroziýa ýagny zeň onuň tamyny da ören ýakymsız edýär. Ondan içer ýaly däl, reňki hem sapsary diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu sewitin ýaşaýjylary suwuň hiliniň ýaramazlygy barada Türkmenabat şäher häkimligine indi ençeme ýyl bäri şikaýat edýän bolsa-da, olary oňoýly reaksiýa bildirilmeýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri hojalyklara berilýän suwuň hiliniň ýaramazlygy bilen bagly problemanyň indi ençeme ýyl bäri saklanyp galýandygyny, şol sebäpli maddi mümkinçiligi bolan maşgallaryň aglawasynyň jaýlaryna suw arasalaýjy filtrleri ýagny süzgüçleri dakdyrýandygyny aýdýar. Şäherde hojalyklara berilýän suwuň we turwa geçirjileriniň kadaly arasalanmaýandygy barada indi ençeme ýyl bäri gurrunlar bar. Bu iş kadaly amala aşyrylmaýandygy üçin kranlardan deňlen, poslan suw akýar. Onuň düzüminde gum we beýleki garyndylar hem bar. Onuň tagamy hem ören ýakymsız. Şol sebäpli mümkinçiligi bolan adamlar öýlerine suw arasalaýjy filtrleri dakýarlar diýip Aşgabatly habarçy 4-nji noýabrda gurrun berdi. Ýöne habarçy suwuň düzüminiň aşy hapalygy sebäpli filtrleriň ýygyderli hatardan çykýandygyny, şol sebäpli olary çalt-çaltdan çalışmaly bolýandygyny aýdyp, munyň köp maşgallary agram salýandygyny hem bellidi. Mundan bir näçe ýyl ozal bir filtr 3 aýa çenli çydaýardy. Häzir 1 aýda ýetenok. Tumsa bolsa suw köp sarp edilýändigi üçin aýda 2 gezek çalışmaly bolýar. Öý ulgamynda adatça 3 filtr goýmaly. Olaryň her biriniň bahasy 30 manada durýar. Her bir maşgala aýda 90 manada filtrlere sarp edip bilmeýär. Şol sebäpli köp maşgallar filtr goýman sarymtyl deňlen suwdan içmeli, peýdalanmaly bolýar diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lebap vilayatynyň Türkmenabat we Aşgabat şäher häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi.